Salam, gelin biz bugün şularyaly vişneli almaly zefir ýasalyň. Vişne alma zefirin tagamy ýöne almaly zefirden azık üýtgeşigrak bolýar. Oň birazajyk vişneň hem turşulyjagy gelýär-de, azık turşumtylja tagamy gelip, hasam gowy, hasam ýakymylja tagamy bolýar. Hem isam şoň ýaly ýakymylja vişneň isi gelýär. Reňkem birazajyk gulgyny öwsüp, akdan tapagly bolýar. Ana bir türkler doğal ýa orslaram natural ýa şoň ýaly naturalny reňki, naturalny tagamy gelýär-de, gaty gowy, gaty süýji zefir bolýar. Zefirler aslynda her bir miweden ýasasa bolýar, ýöne hasam turşurajyk miweden ýasasaň, oň turşumtyllygam süýji bilen garşýa-da ýitije bolýar-da, oň tagamy hasam üýtgeşik, gowy, ýakymly bolýar. Şoň üçin men maslahatym vişneli zefirem ýasak görüň, halarym kaňa diýip umyt edýän. Gelin onda şol zefiri ýasalyň. Gerek zatlar 70 gram alman püröti, 80 gram vişneň püröti, 130 gram şeker, bir ýumurtgaňam agy. Sirop üçinem ýene 170 gram şeker gerek, 6 gram agar, 80 gram hakyky arval ýa-da invertni sirop gerek. Invertni siropym geçenki videolamyň birine ýasalşyny görkezdim. Eger arwalyňyz ýok bolsa sirop ulanysaňyz bolýar. Birem 100 gram suw gerek. Alman pürösiniň ýasalşyny men geçenki almaly tarçynly zefirimde gowy edip giňişleýin ýasalşyny görkezdim. Eger ýene görmek isleseňiz YouTube kanalymdan görüp bilersiňiz. Vişneň pürösem edilşi alman pürösi ýasalşy ýaly vişneni ýat çalaça pişirýärse, soňam blenderda gowy edip edýärse, pürö ýasaýar, onu süzgüçden geçirýär. Bize şol alma bilen vişneň ikisiniň garşanyny opşy 150 gram agramda pürö gerek. Şol biziň bir porsiýamda ýeterlik bolýar. 150 gram pürämiň üstüne 130 gram şeker goşýarsa, otda birazajyk bulap durýar, onuň şeker erer bol otdan düşürip sogamaga halejinlik doýar. Şu püräni bir küçükün öňünden ýasak goýsaňyz, gowy sogap durar, hemem goýular. Şoň üçin zefir ýasamakaňyz öňräjiginen pürösini ýasap taýýar etseňiz, soň aňsat bolar size. Gerek zatlarymyzdan bitijigimizde atyp goýýar. Şekeri, agary, arval ýa-da invertni sirop, hem suwy, hemmetini şu bitijige atyp taýýar edip goýýar. Gelingini işmide başlalyň. Birçe ýumurtgaň agyny miksermeden gabyna alýanyna üstüne de sowuk pürämiz goşýan. Onuň mikseriň petejigine bulap başlaýar. Soňa waka birazjyk güýçlendirýärse, garşymyzy pürämiz şular ýaly gowy köpükläp, hem köpölüp, çiýişip, bir goýulýança gowja diýip bulaýar. Indi şu bulap durkagym siropymyzdan bolup gelýärkä, siropymyzdan peteji otda goýýarsa, onam gowy edip gaýnatýar. Şular ýaly gowy gowy bolup, gowy sütürni taklaýança köpürek güýçlüdünni, mikserin güýçlüdünni işletip bulaýar. Bir ýandan hem siropmy taýýar edýär. Siropymyzdan gowy gaýnap şeýle udyn etende sapak ýaly bolýan, görnüş bolýança munam ýasaýar bir gatdalan ine. Beretin şular ýaly şeýtende tapak bolup üzülmän gitsene siropmy taýýar bolýar. Ýöne sirop taýýar bolmaka öňünden hökman zefirimiz taýýar bolmaly. Şular ýaly gosgoý bolýança ilki zefir ýasamaly. Ondan soň gün şu sirop gaýnaka gün otdan düşürenmizden inçejik edip ýuwaşadan mikserimizde işletip başlaýarsa, ýa-da zefirimiziň üstüne goýýar. Siropymy goýup durkagym zefirimizi hökman garyp bulap durmaly. Siropymy goýup bolanmazdan soň kän işletip durmak gerek däl, mikser kän garmak gerek däl, bir aňryk bir 2 minut 3 minut garýarsa, ondan şol zefirimiz gaty sowamaka gyzgynlygy barka, ondan mişoga goýup, nasatgalja mişoga goýup oturdup çykýar. Ýogsa mikserimiz bulap durka içine zefirimiz doňar, şoňa ünseriň terasap bolun haýdabrak işlemeli. Niken hayal ýagallyk etmän, gün mişogymyza goýýarsa, oturdup çykýar zefirlemedi. Agar diýilýände bakym doňan soň şol bir gaty sowaga urandan doňýar. Şoň üçin bu zatlarymyzdan öňünden taýýar edip goýýar. Şular ýaly silikonly kovrik, mişogyň ujunam dakyşdyryp, taýyn etişdirip goýýar. Sırada mikser öçürdüğümüz onu goýup oturdup çykar ýaly, hemme zady öňünden taýýar etişdirip goýýar. Doňam şeýdýärse, hemme zefirimizi silikonyň kovrigiň üstüne oturdup çykaýar.
Zefirlenmeden hemmetini oturtup çıkanmadan soň inni şu durşuna buny öý temperaturasyna hiç el halejinige salmak gerek däl ýa-da howka salmak gerek däl. Öýde bir gyrajykda goýýar, bir şu orta stabilizasiýa diýerler. Şol alışmaly, daşy kakamaly, içem bir azajyk özüne gelmeli, bir kakaşmalymy, gataşmalymy, nähili aýtjam bilemem. Şol birazjyk durmaly, gara şol öý temperaturasyna azyndan 6 sagat, 12 sagat. Şu 6 sagat geçenden soň bir daşyny elläp görüň, daşy elmeşmeýän bolsa, daşy kakan bolsa, arka ýünden goparyp görüň-de arka ýüden ölje bolup, ýumşajyk bolup dursa, ine şonda zefirimiz taýýar boldy. Ondan soň daşyny sahyn pudra tepip başlaberýär. Eger zefirlenmede hertini özüne meňdeşirägi deňräjigini tapýatda bir-birine gelmep, bolja edip sahyn pudra bulap çykýar. Demeň şu ýasaýan, bişirýän zatlaryň göwnüňizden turýan bolsa, halaýan bolsaňyz ona laýyk goýmagy ýatladýan, laýyk goýmak size hiç il çykdaýjy berýän näler, hiç il kynçylygy ýokdur ýöne biz üçin bolyn öwren möhüm. Tebäbi siziň laýyklaryňyz esasyna, siziň kommentariýalaryňyz esasyna biziň edýän işimiziň ýerine gowşýanlygyny, adamymyzyň ýerine düşýänligi belli bolýar. Şoň üçin laýyklaryňyzy ýatdan çykarman, gıtganmanjyk goýmaňyz haýyş edýän, hem podpiska bolun, agda bolun, ýene-ki wideolarymyzdan görmek üçin, haberdar bolmak üçin jaňjaga basyň, hem laýyk goýmagy unutmaň. Zefirlenme taýýar boldy. Gelin men şuň birjiginiň içini ketik görkedeýin size, içiniň nähilek bolanyny görkezmek üçin. Görüň, nähili hem gülüneje, rozowyja, renkowy, hem idem ýakymylça iti gelýär, hem ne purjenialja, ýumşajyk, gatty gowy, gatty teýiji zefir boldy. Edem şular ýaly wiśne zefir ýatasaňyz, noş bolsun, şowly bolsun.